Salam, yaxşymysyňyz, gowmysyňyz? Sesim gel. Salam. Salam, gowmýa deleňe ses gelýär watandaşlar. Türkmenistan efirde sizi garýarlar, dogrumy? Hawa. Salam, ibo gowmýa deler, umutmyjan tarplaňyz. Assalamu alaykum. Sesim gowy iştilýärmi? Şu wagt iyi baglantı diýip görkezýär bolyn. Atak internetime kan anamam ýok diýip aýtmasaňyz. Bilen çıktık. Hudaýa şükür, Allah jana şükür. 8 oglan çıktık şoň içinde biri galdy. Muraly agamyz we Muraly garawymdy. Serdar Hojan Efesow. Oňa ady çykmady. Ýetir çykar diýip umyt edýär. Sag bolun, gözüň aýdyn geçmiş bolsun hemmämize. Görüşmek diýäli. Biri yoldan saklajak bolup perda edýärler. Bizem girdik, çıktık. Beni gynandım, ýylymyzda käwir wakalar bolup dur, şol Ferhat bilen Edidiň bolanyny men Edidiň bolanyny eşitdim, Edidiň özi uradan videosunu paýlaşyp etdim. Ýöne Ferhatyň näme bolanyny zadynyň haýnyny uranyp otyr. Netip bolsa arşikaýatlarymyz dowam eder. Ni arşikaýatlar bilen ýola dowam. Menem 3 gün Pendikdäki nemelerin arasynda ýatdym watandaşlar. 3 günläp şo taýda bolduk. Bir gece Yeşilköýdäki şol polis karakoluna ýatdyk. Reşatkaň arasynda ertesi günä Pendik'e perewod etdiler. Pendik'de 2 gün ýatdyk. Ina görüşüňiz diýäli 3 günden soň çykdyk. Ýylymyzda nämeler bolupdyr, nämeler diýen ýaly. Nigmar diýip Ferhat dostumyza gynantagam. Ana görüşüňiz diýerler. Terror diýip öldür, terror hereket edýärler-de. Terror diýmeň manysy gorkulmak, birini gorkulmak, şiddet etmek, bir kanun hareketler etmek diýmek. Şu taýda kimin terrorist? Bizi näme etdiler? Bizi terrorist diýip öýlan etdiler, öldüri. Dogry däm, watan haýyny terrorist. Ana terrorist görüyorsunuz gelse watandaşlar. Görýäňiz dämi? Näme bolupdyr soňunda? Öldüri bir kanun ýa-da biriniň azatlygyny elinden alıp bir kanun ýa-da urup, ýenjip öldürün. Kimdir ne diýerler? Olar şu Türkmenistany edip berende atlary şu taýda destek bolýar diýip pikir edýärler. Bu atlar beýle galmaz watandaşlar. Netip bolsa hemmämiz arşikaýdymyzdan taýyn. Üstesine de şol bize polis karakoluna gelemezde watandaşlar. Hoş geldiniz. Hemmäňize salam watandaşlar. Polis karakoluna geldik. Polis karakoluna ID'di sizin diýdi kimlikleriniz tespit etjek diýip var ya, bizim kimliklerimizi alırlar elimizden. Hana şikayet barmy? Görkezin diýä solun görkezin oklar. Bar diýä ýöne görkezin oklar. Asal o polisiýa karakoluň ödem bizim informasiýalarymyzy otay beren bolmaly, iýeren bolmaly. Şol tutanok tutulanlaky ad familiýa bilen daşa şol birinji Döwran diýip bir dostumyz, ikinji men adymdyr onu bolsa, ýedir şodur şunu da beýleki konsulstodan şolar ýaly arşikaýat berli watandaşlar. Yani kopyalap gelmepdirler da. Daşa şu adyny ýerine mütkötmendirler da. Şu 10 adamyň adyny ähli ýazlan bolsa, ýedir şolar ýaly onunla dur. Diýmek bu taýda birazjyk işbirlik we watandaşlar bu netip bolsa şol bizi tutup getiren grajdanski polisiýalar bar. Olardan hem arşikaýat bolar, eder netip bolsa olardan hem olar näme üçin biziň şahsy informasiýamyzy olary paýlaşýamşyn, näme üçin berýämşin? Olar hamana ina şolar ýaly iş etýärmiş diýen ýala gedip olar arşikaýat bilen şolar şu konsulsto arşikaýat etmesi bir 3 günem ýatmalylar içinde. Şoň üçin olar üstünde arşikaýatlarymyz dowam eder. Biz gelemizden soň gelýär arza. Biz gelmek hak gelen ok. Biz gelemizden soň bizden ad familiýamyzy alıp soňun bärik ina şolar şunu ýaly iş etýär diýen bolup biziň ismini arşikaýat etdirýärler. Bolmasa men tek elime plakadam açamak,
intek gürleýän oğum bardım, soradym, şunýaly basyn açıklamasy sebäpli geldik. Aýdy ol bir kanun idi. Bir kanun bolsa bolýa, bir kanun bolsa han adam bey, han gurna organizator. Onu ne için alınmadınız diye. Ay olliya sizin üstünüzden arz etti diye. Sebäp diýsen konsosto bir Türk vatandaşynyň üstüne ne için arz etsin? Bizim üstümizden arz edýär, şo bir şey bizim gözümüz gorkular öýdýär. Bizi şeýdip öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp bizi kösäbilse kösejek. O halkynyň dostu bolmaly halyna halkynyň düşmany boljak. Görüşüňiz ýaly. Şoň üçin vatandaşlar aýtjaklarym ki bugünkü gysykaçyk ýöne geljekde ne tip bolsa etjek işlemizken arşikaýetlerimiz dowam eder. Beýlik Ferhat dostum bilen tek habarlaşamok, köpüsi bilen hem habarlaşyp geçişemok. Sebäp diýsen gelen gelişim ýaňy da entek. Gelişim ýaňy. Her saatdan ýary gijede bolsa turup seniň efiriň açylmagyny garaşanlar berdi. Sag bolun vatandaşlar. Şutaýdan aýryja Dursultan Jimle gatullykan minnetdarlyk bildirýän alad etdiler. Oňa jaň etdiler, muňa Adem Bey'e köp sag bolsun aýdýan minnetdarlyk bildirýän. Ýene adwokatlara, ýene platformalara biz barada çykyş edip hakymyzy gözläp hemmesine ullukan minnetdarlyk bildirýän. Hemmesine Allah ýalkasyny niýetim gelýär. İçeride de içi arada az görün verin, içi yaşar ýal ýerde vatandaşlar. Yaşar ýal ýerde o dostajymydan berde köp sag boldur Sultan senden minnetdar Allah ýalkasyn. Şunam gelip oğlunlar gelip ýa-da sorak gitdiler. O taýda bir hil telefonum ýok, zadyň ýok, bir gulowum gelin gözüm kesilen ýal bolay ýa-da keniň bar. Hiç gün telefonsuzam ýaşap bolýan eken diýdik. Oturduk hem nimeleri bolun wakalary öz aramyzda analiz etdik. Şu şeýle bolun bolmaly, bu beýle bolun bolmaly diýip analizler edişdirdik. İçem ne aýlek diýen, ne tualetiniň gapysy var, ne banýasynyň gapysy var. Matraslar, ay, adýarlar bolýar da. Şo bir eşigimiz bilen girdik. Şo bir eşigimiz bilen hem çykyp gaýtdyk da. O koda meň adammy diýär, kezdum. Garaz tecrübe yaşadık vatandaşlar. Tecrübe yaşadık ýöne ýygdymda bolan wakalar gatly inandyrjy. Allahjan bulary beýdip goýmaz. Bular hökmany suratda adalatyň öňüne çykmaly bor. O sadyk kargo diýip bir ýerden ýallaklan komandasy döräp durak asyl. Biz anlasaňyz vatandaşlar bara hiç bular ýalada garaşam doktor şeýle bir öz raýatlarymyzyň bize garşy şeýdip kuşkuruljagyny hiç garaşam doktor dolumda aýtsak. Şolar ýalada asla killemniň ujundan hem geçen ok. Şolaryň şolar ýalada etjegine. Binan tagaman ha şolar ýaly neme edipdirler, ýygdymda gurnapdyrlar. O Farhadyň videosyny ýaňy gördüm. Onu asyl daşarda bizem proteste geldikden olup maşina mindirip konsulstanyň içine tip berenler haramladalar. Hani ol bir sanak maksat diýilýän çıkan olup kim şoň ady? Tuken ýa-mi, buken ýa-mi maşenlik. Görüşüňiz ýalyn ha vatandaşlar, şunýaly işler edip gören raýatlarymyz şolam şu uranyň içinde bileken näşol. Yani adalet öňüne hökman çykar, hemmet çykar. Hemmet çykar. Gaçyp gitjek ýeriňiz bolmaz. Şulaýyň 8-inden 9-unda reis bar, biriňizden git syptyrmak netip bolsa. Arşy kaýda ders üstüňizden. Gitmeler beýdip ýön etçeňe diýip Türkmenistanyň edýän oýuny şol. Alýalardanym arşy kaýat gelse iş ýerlerine çalyşyp täzelerini getirýärler, onsoň şolar şeýle diýen bolyn, olaram ay bize bilemiz ok, bize täze geldik diýýärler. Emma sag bolun, maksat almadym içeriye. O yani almen maksat haramlarda sen maksadyny taky hasap berersiň, sen hem şolaryň içindäki biri netip bolsa. Sen bilen gepleşjek zadym ýok, sen halkyň öňünde adalatyň öňünde jogap berersiň netip bolsa. Netip bolsa berersiňiz. Itowul itsen. Itowul. O arkandaky şaýkalaň bilen näme ederini öýdýän sen? Kimdirini öýdýän özüňe? Gawur bolsun, netip bolsa
siz arkamızda hükümet var diýip etjeňiz eden bolýaňyzmy? Nisip bolsa hasap berersiňiz halkyň öňünde. Diýer haramzadalara men bärde efir bermeýän. Haramzada diýse. Selamünaleyküm Nura. Geçmiş olsun Allah'can. Kaydı bu zatlara yüzümüz düşmesin. Awa sağ ol, sağ ol. Sağ ol alym, sağ ol. Spasiba. Allah ýarkasyn. Maksat gördün mü maksat? Sen gülüp oturantıňyz. Ene deporda Türkmenistan'a koyar cezasyny kesseler dep. Gördün mü maksat? Halk näme diýär? Halkyň öňüne men seňe köp söyledim. Halkyň öňüne karşı gelme, çıkma diýip. Gördün mü Ya. maksat? Halkyň etýän işi näle? Şu zatlary görüp koy. Awa ni olur begen şu oturanlarynda bular çykmaýar diýip şeýlemi? Haramzadalar. Ova beğeniş görendiler. Awa. Hemme bilen çykdyk Hudaýjana şükür. Biri galy olam ýetini diýip bolsa çykdy. Nämeňe de baýyrlyk, nämeňe de güwent edýäňiz o haramzadalar. Biz prosto wara halk, biz halk diýip wara biz şu birege nime bolmajak bolup men sen üstüňe adam dawno küşkür bilýän haramzada diýse. Sen halkyň öňüne çykdyň o çykjaňy Türkiýe senem ma şolaň içinde, şo gruppaň içinde, şo şaýkaň içinde. Senem ma ol Sadyk Kargon wa kim o siz özüňiz kimdir öýdýäňiz bu taýyk gelip Türkmenistana goýnuňyz bärine Türkmenistan bilen garşdyrdyňyzmy? Bär saňa Türkmenistan öýdýäňizmi? Nesip bolsa sizlerin tek hasaplaşas. Siziň eden oýnuňyz bolmaz. Görüşüňiz ýaly watandaşlaryna biziň öz aramyzdaky ilk haramzadalardan başlamaly. Şolar düzeltmeli biz. Şolar düzelmeli aramyzda. Şolar düzeltmesek bular görüşüňiz ýaly nämesine gurulýar şolar şeýdip. Arkasyny ýaslan üçin gurulýar şolar. İnşallah maksat görersin yöne bak kanun esasında görersin. Bilen mi kanun esasında hem mezat biz kanun bilen yöreýät. Görersin diýip ýazypsyň göreriz diýip. İnşallah görersin yöne kanun esasında görersin. Senem ma Türkiýe sen baş olan arasında konsulluğun içinde Farhadyň Şo maksat şu Türkiýe. Nesip bolsa. Sen wara Samolýoda minip gaçyp gitmediň erkek bolla durgun ende sen. Gaçyp gidämesen. Sen tek biziň bärde gerek sen bide. O konsulluğa gaçyp gider bolan sen gaçyp geçişmeýäň sen. Nesip bolsa. O Sadyk Kargon şeýle. Emmäňiz bilejek hasap berersiňiz. Nirden güýj alýaňyz o siz eliňizde pıçak alyşyp, eliňizde pistolet alyşyp Net terörist gözläsiňiz elýäňiz. Terörist halkyň düşmanlary şular. Nesip bolsa halka jogabyny berip son gider Nura. Halka jogabyny bermän içeri gidesi ýok hiç gaýsy. Dımdyryň agzyny ýumsun şutaýdy maňa gerek zady ýok. Görüşüňiz ýalyn ha geldik çykdyk. Näme durar öýtdiňizmi ýa gorkar öýtdiňizmi şu zatlardan soň? Gorkmarsam durmarsam. Biz adalet, hak, hukuk, kanun üstünde görüşýäs ýa-da. Bir kanundan çıkmaň diýip adamlara şuň içinde öwütünde berip gelýär. Haramzadalar siz. Kanundan çıkıp hereket edip nire godaw giderňiz hiç ýere gitmersiňiz. Konsulluğun o diýen işine terediň o konsulluk alýalar bir watandaşy içine salyp urýarlar o içindäki merdan bilen haramzada da bile içine şolar bilen. Merdan bilen haramzada. Özüni Sıpaýçylykly geplerini bolup, ýumşak sırany bolup adamlar bilen aşağından yılan, ajdarha çykýan adamlar. Haramzada bir topar. Netip Merdan sen eşide oturan bolsaň şu taýda hem korrupsiýany öňe sürüp adamlardan pul alıp aýlanyp ýöräpsen. Şu zatlara hem ýüze çykardyň. Bak sen. Näme sebäpden sen halkyň onuň ýaly pasportyny uzardyp berjek diýip seniň işiň näme üçin sen halkdan şu wagtda pul aldyň? Alan pullaryň nerede senin? Halka döndürüp ber o pullary. Yok bular hasap çökman bermeli. Bular hasap bermän gitse bolma da. Bular nesip bolsa. Onuň içinde ba bolanma. Bular bilen nesip bolsa gowjak gepleşer. Kanun, adalet bilen. Üstesine de bular näle edipdirler diýsene. Bular näme ol Yeşilköy kaymakamlygyna da bir ay öňünden 13 gün öňünden ära şu taýlarda miting protest etme diýil karar alyrdylar. Konsulluk seret iminne şu bölgede şol protest miting geçirme diýil karar alınıpdyr. Iminne şu bölgede
Ondan olam ol üstesine de sivil polisler var. O käbirlerini var ya metronun önünden tutup alıp kaçya. O metronun önündekilerin hiç günahı yok. Metrodan çıkkaca oğlum. Metronun önüne çıkka. Nira var yan diye olun konsulluğu var yani niye? Neyem için ya ay şunu ya basın açıklaması var deyip bir platforma ayttı. Bizim şoňa geldik diye olun. Olliya yasak diye ol ruhsat alınman edilen protest meeting diye olun. Ha şeyle onu tamam onu men izime gideyin onu diye olun. Yok gitmersin min maşina diye. Vay. Aydıpsın. Bolonok diýipsiň, olam sapraçyly adam etmendir, garşylygy mörkönmendir. Ýzyna gitjek bolýan ýok min maşina diýe. Yeni iki sansy wa geçip bar ya o daýym, geçip bar ya. O zat bilen işem ýok, gartaşygam ýok. 4 sansy şon ýalyk tutulan. Geçip bar ya. Nira barýan gise aýt bir dostum bilen duşmam bolun, başga tarapa barýan, men deňize barýan ise bularam alyp mindir ýalar. Bular bara, yani hemme taraplaýyn. Seret soň şu Farhady urjony urup etjän eden soň näme diýerler? Näme diýe? Pul bereli gepleme agdyňym zat diýýärmişler. Ey haramzadalar, siz her kim satyn alaryny öýdýäňizmi? Her kim satyn alaryny öýdýäňizmi? Hawa satyn alansyňyz belki şo grajdansklar. Men şo sivil polisden üstünden arz etjek netip bolsa. Diýip diýsen olur, bir kedek duýduruş bermelinim, ondan soň almaly aljagym bolsa. Ondan biz protest edem. O elimizde plakat ýok, hiçimizde de. Basın açıklaması çünkü o. Basın açıklaması demek, alyan ikisi de aýdýan ýolları açın, biz gitmek isleýär, gelmek isleýänler we onun pasport meseleleri we bir kanun aňa tutsak edilen Murat düşen fiýal oglunlar göýgüriň diýip şol gurrun edip gaýtmaly. Bular oňa da mümkinçilik bermek, kasrado min maşina diýip. Şeýap diýsen, bulaň arasynda işbirlik barmy, näme barmy, bu üstünden tek arşikaýetler bilen netip bolsa üstüne açar. Görüşür. Eger şu taýda şol polisiýalar bar bolsa, polisiýalar hem jogap berer. Eger biziň informasiýamyzy şolar şoňa öňörtüýi beren bolsalar, eger şol arşikaýet biz polis karakolyny akadelimizden soň gelen bolsa, onu işbirlik edilendigini suwd edýär ol. Sebäp diýsen, bular öňüne gelen satyn alyp beren öz Türkmenistana şey diýip gün görýär, bilýärler ha. Pul näme gökden ýol ýasar diýilen düzgün var da bularda. Haramlar. Yo ne tip bolsa, bulan hemmesini üstçiler bu beýle goýulmaýar, arşikaýet edilýär, ne tip bolsa bulan üstünden hökmany suratda onsoň janly suwtnama ho ana Farhady gurupsyň da ho, şoň nirisinde Türkmenistan konstitusiýasy ruhsat berýär. Hawa Türkmenistanyň territoriýasy bolsunlar şo konsullugyň içi. Ana näme Türkmenistanyň konstitusiýasy ýokmy? O konstitusiýaň esasynda siz jogap bermeliler meden işiňizde. A men häzir köçede bir bile urşda mara men ara 10 sutka basýaňyz tuwalmy? Bir ýylda basýaňyz ana Murat Düşenfa urşon üçin kanunyň Jenaýat kodeksiniň 108-nji maddesi esasynda basmadyňyzmy? Haramzadalar. Bassyňyz ha şonu. Orta we yeňil we orta ölçegde tenşikes bermek diýip. Siz näme konsulluk bolsaňyz size artykmaş hukuky berýärmi o? Beremez. Farkat ýene. Näme diýe? Am habarlar pasportlar besplatny edip başladylar diye. Indi yaranjak bolup bar halkyň öňünde maýmyn bolýarlar, halkyň öňünde. Ýok, siz beýdip bir alamasyňyz. Siz pasportyň özüne berersiňiz gerek bolsa. Özüne wara, şu Türkmenistana gitmesiz. 5 ýyl edip berersiňiz. Hemme kişi berilip dur, hemme ýurtda. Siz näme ýurt dämi ýa adyňyz ýurt dämi? Döwran ataňa Farhat geldi. Farhatyň özünden diňläli. Farhatyň öz geldimi? Awa, meni aldyp durana Döwran dep, Kızılayın başly. Ha. Ýöne bak Farhaty şonuň ýaly urupdurlar. Beýanka olanyň eňeýine döýüpdirler olary urup. Bunyň ýaly zat nerede bar o? Gowe, gözüňiz aýdyn. Sağ ol. Gowy dostum, oňatmy. Oňat. Awa. Jumat Halmurat Söýüniň kanalynyň çykyp gelýän. Olaram bize düşman eken hemmesine öçürik gaýtdym. Şeýlemi? Ay näme etdiňiz diýdi. O senki ýaly diýdim 8 klasy guturup şaşlyk pişirip gelip politik okamyz ok diýdim. Seret diýdim. 10 adamymyza çykdy diýdim. Pasoýstwaň işgärler hem gidýär diýdim. Ministr bilen hem gürleşip geldik. Boş-boşuna baýdaň suratyny çykaryp ministr goýup, häkim goýup, ýok çagat altın beşi oýnamyz ok diýdim.
Son saparıklıyımı dedi. Saparıklıyımın dedim Türkmen maşın yanında sumkanı götürüp gün sonunda pulama uğurlak kaçıp gelip politiko koya berdi. Şona açacak olan bana dedi. Yo, Ömsün bol ben çıkar koy verdiler ikisem. deme YouTube'da Demokratik Türkmenistan kurdunuz, onu ne gitmelay biliydi. Ne olmalı deyip soramadım onu. Şoda benim şon dedim de sizin eden işiniz ne dedim. Ben dedim sen buraya yarım ay oldu çıktın dedi. Ne ettin dedi. Zato sen 2 yıl dedim boş boşuna gürlem ok. Bir yarım ayda görüyen mi ediyen işimi dedim. Çıkanıma yaraşı iş ettim. Biz beyle dedim. Biz sen 8 klasa bu torana onanamız yok dedim. Biz özümüzün bilimimiz yetiyor özümüze dedim. Ayayla böyle alım eken coğrantı oturdu berdi. Ettim dur coğranma ben bir gireyim bular ulan bir hesaplaşıp çıkayım deyip giyirdim. Farhat. Yo men aytdım ha Farhat onu şu zatlar kız. Yo siz neymiş ettiniz de men aytdım ha. Ya dengoğum Farhat meten bilenim havarlaşıp yetişmedim gelenim yani bu zaryadım öştü şu adam zaryat. Böyle ağrık var da yöne şonda da çıda otursun şu işten sonuna çıkaldı. Şu konsolosluğun içinde bilen olan vardı mı şol? Tükenli. Var hakiki var men yüzüne de koydum ha onu. Bugün az Allah'ım rahat rahim bilenem çıkış ettik onda da aytdım Paul'ni. Paul'ni yüzüne koydum. Onda da aydık geçtik. Men aytjana men teyapdiysen bardığını eşitdim bana ayttılar bana getirdiler. Birden bu olan var ha düşüncesi ne merak mı karay kim merak mı karay belkim düşündürür belkim halkın tarafına bolor diysen gör nereden gelip çıktı ya. Şayka da bolor karamda da şaykasına sen mün düşündürüyor düşünmeye teyapdiysen on ucu maksadı düşünmeklik değerli on ucu maksadı öv yaranlarının tarafını çalma ol. Taraftarlı onkuy hakikattarlık değerli. Şu an haramda. Koşta şu Sapar Tuz elimizde. Ulu Tuz bizim elimizde. O 4. urlana adamam Ertir Banisa var ya en sim koydur ya. Ertir adam çevik gidip videosunu çek ya raporlar elinde. Onu şu maşinin yanında video var ama maşinde çıkarılan şu tayda 20 kişi olup urupturlar kellesi 7 kişi olup durun. Özüm kuşkudan eken. Son şonam tapıldı indi nesip olsa men ministr bilen gürleşdim siz içerik giren son. Priyama ministr bilen bugün hem can etti. Men de nesip olsa şonumuzda hepde İstanbul'a safar bilen geliyormuş. Hükman görüşecek dedi. Prezident bilen hem görüşmene gidiyas nesip olsa urra. Recep Tayyip Erdoğan bilen 11 kişilik ekibimiz bilen. Nesip olsa gidelim bulon beydip görüş bolonok bulur tağam ha teröristik grubu gözleyen olsanız vatandaşlar şu yankı Türkiye'ye dedi maksat dedi şol konsolosluğun iş yerler dedi şol sadık kargo näme gör kargo da olsa şu kargonun iş yerleri mi rotayda çıkan olup gürleyen olup haramzadalar teröristik hareketi siz edip otursunuz elinize bıçak alışıp asuda mirine geçip gören adamların üstüne çozmak bilen siz ediýäňiz şonu. Indi siz kime näme suud etjek bolýaňyz indi? Bize ýan bilip otur kim näme kim dogry kim ýalňyş. Nesip Men aýtdym olary. Awa 40 ýyllyk gassaba towuk soýmany öwretjek bolýaňyzmy diýdim olar. Önsün boldy. Yo maazet özleriçe oýun edip bara nemetjek bolýar. Ýan girip ýylan çakan ýaly çykdym emmesinem almagadan soň girdim. Yani men biz dedim yönemen ayttım ha biz çıktık dedim halkın gözünü pören zadını düzelttik dedim. Sen dedim 2 yıldan beri çıkyan dev aydan dedim. Sen ne düzelttin dedim. Dur sultanlar bular diye tayin zada geldin diye. Maytım halkın %80 dedim Dur Sultan koğuşu diki soyattı dedim. Lişti menem dedim Dur Sultan Mehmet'ti dedim. Seller meseleleri tanımayana dedim o. Fark eşittin mi? Awa men eşitotma şoňa size ýazy oturupman pesden. Almeke çıkın sizi jowran trotuklar sizi zeyren trotuklar çıkın dedim siz çıktınız 3 minutta çöp dögen ýaly dip çıktım efirnem yapıp taşladylar. Go oldu. Türkmenistan evet durdular. Vay İsmail Türkmen'e murulup durar Pahir. Olam murulup. Ona girip Oğuz'a girecek Oğuz'dan sen esko yerecek. Ona kesesini çıkaran. Nirde şol olanlar nirde şu wagt şol. İfade esko girdi. Eskomuz girdi şumat Aziz Mehmedov girdi. Tamam yok esko berdi. Nime yank uronlar nirde näme dip gör olursun arşikat berildi. Uronlar şumat kargolarynam yapıpdyrlar, nomberlarynam yapıpdyrlar İstanbul'un içinde Pabek. Selamun aleyküm. Pabek. O Eskom. Salam esko ne dostum oňatmy? Oňatmam bu nädäle. Gynandymy. Ýony urodanyň gördüm hem şondan soň bu sırada u Farhat içeride diýdiler bolýan Farhat konsulluk alypdyr diýdiler bolýan menem şu videonu ýaýnladym da TikTok'umda iň soňky videom men özüm hem şu wagt darp rapor al polisiýa gapdalmazda da bizem içerik dıkılam soň
Video edip yetişmedim. Ýöne men ikiňi de aldylar diýip estimä. Soň videodan soň seni ýene aldylar diýip estimä. Seni aldylar Mesko içine. Konsullugyň içine. Aa, yo konsul almadılar meni, kaçırdılar. He, maşina mindirip alyp gitdiler ha. Gör Can bulan el yani. vatandaşlar görýäňiz hem bulan edýän atlaryny. Haram. Olaryň hemmesini tanýas bize. Halk teret goýun derli şagallar diýilýär ýankylara. Goýunyň nemi goýun postuny ýyp şagal şolar. Ýüzüniň masumlygyny, ýeneligini seretmän şagal şolar. Murat Razak. Oradan başlamaly. Farhat ol kargo bilen hiç kimem işleşmesin. Eger halkyny sevýän bolsaňyz. Üstesine de bulan üstünden Nura şurada burada adaýdaýyn, hemme kişen maka var abi. Nuranjan goýma. O eskom sen näde goýmaýarlar. Öýdäkiler alypdyrlar var abi. Iň gowy täzelik. Bah. Türkmenistan'da. Ha. Goýsana. Bizim öýdäkilere jaňa meni bilmendirler. Bular bagada watan dönüp diýip näme edipdirler. Onsoň mene bir täzelik. Gün görene gitdim. Montajy. Ha. O taýda ugranyň birini gördüm. Ben o maşynyň içinde ugranymy. Ha. Motory geçikdi, olen gördü de dänim bir hyle ol ýüzü de dänim çaltyp geçikdi. Bizim şu wagt montajymy bitiripdik. Şo köçeden ýyzymyza çykyp maşyna gelip oturduk. Onu ýa bärki köçede 4 san motor, 8 tanak oglan, ýa 9 san oglan. O 9 san oglan. 9 san oglan urdy. Şo ýanky geçikden çala ýüzler ýadyma düşýär. O nemede uşanmazlykla. Ba köpsi içinde şolar. Da. Näme olaryny bandalaş bir üstümde çoljak bolýarlarmyşmy? Näme? Ni şu ýerde ýene bir zat da var. Ni bizi Farhady, meni Merdany, o eýlekini garanti altyna almasalar var, bu haramlar var, bizi öldürmän, iştaçy görmekler. Ona maýdaýyn. Şoň O täze hawara çykypdyr, şo pasoýsty $100,000 pırlaga edipdir, tapyp beren adam. Yok, şoň üçin wara, şoň üçin tiýdi. Men oňa ýene bir adaýdaýyn. Men ýene bir adaýdaýyn. Öýdäkilere şey diýipdirler, şu reportaja gidip reportaj berseler siz bizden gowluga garaşmaň diýipdirler. Ağam aýla aýtdy da ony dinlenip oturanlar telefondan dadyman. Aýla berseler gowluga garaşmaň diýämşin, näme mundan öter näme gowluk görkezdirler bize şu wada çenni. Bir de gowluk görkezdiler, näme garanti altyna almalar bärde men gezem ma meni alyp götünden agzyndan top çykaranlaryna da maňa bilir ýani ýeri ýok ýöne. Arkam garanti altyna şu gezem bilen. Arkadaşlar men siziň emmäňizde şu efirde näde bu bir daha aýtmakçy. Ýollo köçede ýöreňizde häzirlikçe birazjyk neme edin, şu olanlar tapylyp adalatyň öňüne kadiýete çykýança, türmäge girýänçe özüňizde gowja seredin. Men gorkmam. Yok, ýa-o, hiç neme ýok. Ýöne birazjyk hüşgärligiňizi elden gidirmäň. Bu haramzadalar şu wagtynny gaçyp bören olsalar, pabekde bolup bören olsalar, bularyny her ýerde herdat etmekden gorkmalar. Ýöne watandaşlar. Bular şey dip halky bir-birine düşürjek bolýanlyklaryny men öňüm bilýän. Özleri edibilen oklar, ýa-ni satylan köpekler we satylan arnamy, satylan güjükler, şagallar. Şu şagallar sebäpli ni bir-birimizi urşdurup şey dip ýatyrjak bolýarlar. Nesip bolsa bulana mizinden yeter. Bu ýurtda adalatam bar, inha gördüňiz. Asylsy töhmet konsulluk üstümizden arda edenneden ha üçünün içine çykdyk watandaşlar. Allah jana şükürler bolsun, adalat bar. 1 minut Nura. Şurada bir zat aýdyp geçen o konsolosluk içeri düşenlerin adyny sonradan yazıp beripdir. Düşündüňiz näme? Olaryň tak işleşen. O sonradan olar şikayeti önceden bermeli, sileň düşeňizler. Nerden bile palminmi olar? Önceden bermeli şikayeti sonradan verer. Demek içinde o işleşenler var. Düşündüňiz? Bulan adı familyası doğulan ýylyny konsuls bilen o kimin geleceğini, aýsy ýylda doğulanyň geleceğini. O polisiýa pasoýstwa habar berýär. O soň olaram nemetýe çykar. Ýöne hiç zatdan gorkamyz ok. Öňe diňe. Ölüm bir ölüm. Paka men öýme hiç zat bolmandyr.
Eskonunkiňam näsip bolsa gowrak astyna aldylar Yok. söýnem. Onu Eskonkine Birleşen Milletler Guramasına yazarız. Bolmasam berden bunun ne Farhad'ın şey var ekeni klasdaş, Jaň ederiz. kursdaşı. Birleşen Milletler'e jaň ederiz. Olar näme? Nomary var, men o gün gürleşdim. Yok şular Jaň edip şu wagt oturady. näme boldy men düşünmedim. Farhat yani senin urujup ýenjen soňlar senin da Kazakstan elinde var. Näme üçin bular savcılığa, Fıradok suç duyurusuna bulunup Hali Sizi çıkarmak için. Birinci sizleri çıkarıp alaldı gibi ataydı. birinci sizleri çıkaralı ondan soň näme savcılığa başvurjak dedi. Oňa garaşa tutdyk. Adwokatym şoňa dedi bizlere. Sizleň gystaňyzlar ýok, rapor dedi, sizleň eliňizlerde dedi. Raporu aldık sizlere dedi. O sizleň gystaňyzlar ýok, bular çıkaralı. ediyorlar da onu ediyorlar. Ertir devam eder. Sizler bugün çıktınızlar indi ne Ertir çıkmasa nesip ertirinde bizim üçümüzün o Murat dilen kuşkulu olan 4-nji olan balnisada ertir raportajını çekýärler. Şu eňeğine sim goýulan wagty. 4 oglanyň ertir başlaýar işi. Indi birinji tapkır sizler çıktınız, ikinci tapkır bular eli nauşnikli valizler bilen Türkmenistana deport bolýar. Üçüncü tapkıran bu haramzadalar basılýar türme. Yo bular Türkmenistana gitmeler, bular Türkmenistana gitseler var o taýdaky haramzadalar. Pasoýstwan işgärleri gidiyor. Pasoýstwanklar Kardeşim pasos. Yok onu edilmeyen eken. El değilmez ekene Nuraga Pasoýstwan olmaz. işgärleri siyasi adam bolýan üçin bärde suud edip bolan o eken. Diňe deportada uğradyk bilýän eken aňry. Onu maksat galya da maksat neme de maksat sıpme. Maksat arka dağlardan ayrılık galya. Maksat eşyan olsan kaçık bilni diňe kaçık gez. Indi ekrazın kaldın maksat da aylagam gidiyor arkamda hemmeti. Buluşlar diýer zayelya seni gelsen zayelya seni diýer şo bolýar. Indi şo bolýar maksat. Maňa ýaz Nuraga men de uramaga de kargon kloram galya. Görelhan şulara kargon bolýardy görelhan. O zaman onun soň Elwani bir haramdadasy var. O İzmirde gaçyp görün. O wa ne tip bolýar. Baryňyz ýekeme katap ne tip bolýar. Holukman sizden. Oňaly. Maksadyň ýerini tapdym de hiç ýere gaçmaz ol işleýän ýerini de tapdym de diýen her zadyň wagty bar de dogry aýtjaň. Täze daşar gelin. Daýysy gelýär o dogry. Onun şatlyk. Yo täze gelen daýylary bize el galdyrmaga gorkar. O pasoýstwa täze geljek işgärler ölen ýaly gorkar. Uronyň içinde badamy konsultman içinde. O Nura dün prezident näme migrasiýa ministrine işden aldı dün akşam. Boranmak ministrine aldı, eýeleýän wezipesini dolup berjä etmedi üçin diýip menem aşağına ýazacaktım komentarya wezipesini däl. Türkiýede aktivistleri başaryp bilmedi. Konsulstwaňam dowamyny etjek. Konsulstwa istese Türkmenistana gidiversin, bar paket gidiversin. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä de olar İngolmanlı Murat Düşenfe bir yıl bastılar ha. Bir yıl bilmi. 108. madde orta we yeňil. Senki orta we yeňil hem der. Senki agyr tenşike so. 5 ýyldan başlaýar olanky. Olar basylýar. Türkmenistana baryp basylmasa prezidentiň üstünden sanksiýa ide prezident uje Birleşen Milletler'de. Şoň üçin mecbur öz götünü goramak üçin bulary basýar. Şatlan aýdan aýt dünkü. Dün şatlyk aýtda, şatlyk maňa efirde çykdy, men aýtdym. Türkmenistan'da hukuk rayet. Türkmenistan rayetlerini urmana hakkı var mı dedim. Bir adam dedim. Son yok enen ataňdan başka hiç kimin urmana hakkı yok dedi. Ay berekella sen öz ağzın bilen aýtdyň. Bir geze adam boldum dedim. Söyleme. Ýöne bular konsul işgär dedi. O sen urmana aýtdylar mı olur? Dura neme? $300 şo men 500 dana olanda alayıpdyrlar. Ýöne ministrin aydan sözü var. $300 dedi 250 hissesi bilen gaýtaryp berdirýän men bulara dedi. Erkek edipler. Ben şonda aýtdym da ministr bilen gürleşende men aýtdym 10 oglanymyz içeride 8-inde deport bolýar bular diýsem, kardeşim sen rahat ol dedi. Bunlar deport olmaz dedi. O uçakta konsulsun işgärleri gider deport olup dedi. Ama sözünde durýar Hudaýa şükür. Yo indi basış güýçler o sebäp diýsen halk doýdu, halk doýdu kardeşim, halkın şurasına kadar geldiniz, yeter artık lan, yeter, defolun gidin anasını satayım. Adam akıllı hükümet gelsin, adam akıllı sistema gelsin, yeter, hepiniz şerefsizsiniz lan. Bir para için fırıldak maymun gibi yapmadığınız kalmadı var ha, yankı Sadık Kargo, yankı maksat yalı
Sene var maksat şu tayda ne tip bolsa. Baramız soňam sana gün ýok. Haňa baramız soňam gün ýok. Näme pikir edýän şu hökümet arabat jygylap dur. Näçe gün ömrüňizi galandyrýar. Ya. Da indi. Halk bir tarafa galandan soň siz kimdir nöýjäňiz özüňizi? Beýdi gorkudan bolup, uran bolup, hawa killeňizde akyl wa bolsa, akyl wa bolsa, konsulluň işine salyp adam urmadýňyz iňwerkisi. Daşynnaky näme bilen mok diýip ýapyp bolýar. Samsyk dik durdy. Şu akylsyz adamlar ýurdu dolandyrýar şoň üçin. Şo näme üçin urdular? Sebäbi bu özü diktatura özü küçtepde oynatdy, çäräk atnatdy, okatdy, diplomunu alyp berip uğratdy. Bularam küçtepde oynatdy, bärde de küçtepde oynajak boldular. Düşünen ok, kanuny bilen ok, etmeli işini bilen ok. Indem öz başyna bela boldy. Indem Gurbanguly bulara zakaz edip urdurtdy. Indem özüni goramak üçin ýene bulary ýakýar. Şu taýda negativ ýazýanlara da değişdi. Köpräk ýazyň ýalakalyk edip, ýene özüňiz jebir çekip gidýäňiz şu taý. Sebäbi bu özüni hiç wagt garalamaz. Ýene özüňiz bilersiňiz. Ýok, baran soň maksat ýarlarym göntürme, wasyp goýberýär, men oňa bildirt durmy bir kadam. Bildirt durmy. Ulan näme soragyň eşit wasyp goýberýär. Ýo 4 duwaryň arasyny kelläň süsöňizde kelläňde geler bolundy giç bolar. Ha, men maksada başda aýtdym ha, bu 1,5 miň dollarlyk adam diýip. Toşdy şo bolup çykdy. Satlyk, şerefsiz, bir topar. Borlay bular bu adetmeler bular gelecekde kanuny bir tawşyralyň nesip edenden. Bularda näme bara? Her köçede kamera var. Gözleyen adamsyny kameraň özü yüz tarama esasyny akylly näme programy boýunça tapýar da näme diýdiňi duýduruş berýär derrew malýalar onu. O tapady ýok. O taýdan gidip barýan olsun beýleden gidip barýan kameralar awtomatik yüz tarama nämesi boýunça seni görüp bir 2 saatyň içinde tapýarlar, mesele ýok. Diýdim bolan şo bara konsulstwanda köçesinde kameralaryň barsyny konsulstwan ýanyndan başladyp bara hemme kameralar dernetmeli wara bir. Kesinlikle. Şonu sorapdyrlar bilen şo gün internet näsazlygy boldy diýip konsulstwan köçesinde kameralar işlemeýär diýmişe. İsmail Türkmen gowmy adeler oňatmy. Sen näli? Sen saňa da mabur topulyp durlar diýeşdim. Hiç mene adat garaşmady. Karamda adalardan. Bular ýa-da garaşmady adamlardan. Görýäňiz, hem watandaşlar aramyzdaky. Nura. Şu kargo var. Ha. Şu kargo fikrimçe näçin topully? Ya 3 manat 5 manat diýmedi diýe. Yani Türk masany gitçe belki 3 miň dollaryny alyp buradan alıp paýlaşýarlar. Şonu ýaly işler edýär. 12 konsolosluktan 12 milyar pul alypdyr Sadyk Kargo gelip Farhat gözü bilen gören. Sana beripdirler näme konsolosluk şo Sadyk Kargonyň adamlaryna. Düşündiňiz? Birem ikinciden hem bol oturan zat şo gün konsolosluğun köçesindeki internet näsazlygy bilen de kameralar işlen yok diýip aýdypdyr polis işgärleri. Düşündiňiz? Ama internet işlemedik olsa esko nereden video çekke onu aldık. Birem sizin çeken videonuz var. Orada internet işlemeyen olsa sizin hem çeken videonuz var. O videonu aldık. Onu dedi Adem Çelik aýtdy, men dedi özüm dedi näme suudnama hökmünde görkezjek bu videolar internet işlemeyen olsa dedi. Yo men internet işledip bardym ha. Bakan Şo videonuzu bire kamera görüntüsini alıptır. Paylaştılar böyle. Züleyha paylaştı, ben onu gördüm. Onu Adem Çelik'e atmamız lazım. Şu video nerede olsa Züleyha bilen. Zaten o polislerin dedi görev yerleri değişecek dedi. Onun İçişleri Bakanlığı bence olur öyle bırakmaz. Çünkü o sivil polislerim bir de yaman grubu ettiler yani içeride birazcık. Biz onlara ağız verlik bilen cevap verdik. Hatta bize şöyle bir zat edecek olurlar. Yani ay dedi gelin dedi sırayla imza atın dedi. O zaman yani Miral Garovumlu var. Serdara. Biram men bardyk da drone tak näme gol çekmel okallydyk okuduk golün. Ay bular şunu ýaly protesto gatnaşdy plan etdi pyspadan etdi ýazypdyrlar kuşadypdyrlar atlamada ýalygy. O zaman näme gol diýsek bular ay siz ýaň diýe darp rapor aldylar diýe şoň nemesi sen bolýar. Eret samsyklyp Nomer yazdım. İmza atmıyoruz dedik. Hep beraber atamızok imzanı dedik şeydi. Atmıyor musunuz? Evet atmıyoruz. Anlardan gelen olup artistlik eden olup yankısı garajdan polisiye var ha. Artistlik eden oluyor. Atmıyor musunuz? Atmıyoruz dedik lan ya atmıyoruz. Zorla mı kardeşim dedik. Atmıyoruz. Ondan sonra birine topuluyor birimiz beyleden cevap veriyoruz. Eylimiz bir şey var ağız bir olup cevaplar. Nemettik golün koyaydılar. Atacak gel kardeşim kimin çağırsan çağır dedik birden.
Atmıyoruz Biren biz Farhat- yalan tökmedi dedik bu ara. Farhat bu köçeden gitti. Menem bu köçeden qaytdım. Ondan sonra Farhat bana zona etti. Nemesem astı. Şarjam astı. Ondan sonra bana zona ettidən bratok dedi. Karoçi men dedi konsolosluq aldılar dedi. Menin şarjıma az öyle oturdu dedi. Esselamu aleyküm Tamam olanlar. dedim nane. Aleykümselam. Aleykümselam. Ondan sonra tamam dedim. Dane telefonu öçürdük. Ondan sonra bana zona ettiler. Ayaklar vardı. Berde dedi o batırağa da aynı urupturlar zat dedi. Bizler on açelle 6-7 kişi vardık. Oradan oğlanlar bilen yugurp vardık. Barsa ucu ağız burnu kan o mavi futbol kalının ağız burnu kan Esko'da aynı görmedim ben. Esko'da aynı alıptırlar ucu. Ondan sonra zada o metronun yanına geldim Farhat yadıma düştü. Dur Sultan'a zona ettimden Farhat dedim konsolosluğu aldılar. Karakol almadılar. Konsolosluğun içine aldılar dedim. Şonu dedim kimi kimliği olsa gidip dedim zat etsinler dedim. Ona çenle olaram Farhat'ı arama veriptirler. Düşündüğünüz neutral polisler var ya neutral polis. Neutral polis. Şolara arama veriptirler. Sıraz barıp örden bir sansı Farhat'ı alıptırdan çıkaran daşa konsolosluğun içindekilerden söğüptirler sizler öldürecek memnun deyip dışarıdaki polisler hem söğüp kol koyarıptır. Düşündünüz? Görýän mi vatandaşlar esasy teröristik grup bu konsulluğun özü teröristik grup başul. Yani sen o kardeşim vatandaşına sahip çıkmalı halyna elinden gelse arda ýazýan, elinden gelse urýan. Sen ne hususiýetçiliğine geçirdin mi yurdu vay? Yurt teňhe hususiýetçiliğine geçdimi? Ya kardeşim Doğru. birazcık vatandaşlar gözüňiz açın. Şu taýda sizin bolup görün günüňiz Türkmenistana baraňyzda şol şu taýdaky günüňiz ýene şu taýda şo günüňiz şu sistema şu rejim ütgemese etçek oýnuňyz ýok. Şu taýda sen dymyk gezmek bilen hawa dymarsın. Dymarsın häzirlikçe bir de metrikün sen uranlaryna onu da biz dymar. Şo bolar boljakda. Yekeme taýy. Doğru. Ya birazcık ağız ver. Nur bir mi? Hova mowda. Seret şu Türkaniye maksat diýilen eşek var ha. Efirlerine bize madama vatan dönüğü dik kepleyatda. Ola halkı Edil şosluça bolan günü motorda alan siyomkos var şoň ädir kim bilýän bolsa girsin şoň accountuna näme diýe ýem şo bolan günü uje siz terörist diye öň diýmeýän zady düşünýärmi? Şo konsolosluğa terörist diýip şikayet etýär polisiýa. Men şolaryň içinde ýokdum, men o taýy goşulamok diýär eşek jüýjäň akylça akyl ýok. Öz ýalňyşlyk görüp sözüne tutulup inson kuyujasyna seredin şoňa uje teröristik gepleýändir eşek. Jüýjäň çoň akyl bir giden adama ýamanlap indi öz göt açylyň düşünýärmi pula işleýänligini. Indi şol Türkiýeň ýangyny kim ma bolsa şolaryň bir içine goşýar vatandaşlar. Şolaryň içine şonuň içinde bir tane gelinje de bar. Kimde şoň ady? Kamil Janowna mı? Kamil Canov o vatan Kamil Canov dönükler var. izler ýene näme? Ýene Kamil Canov dedi galiba. Yeni bir kısanak ol ýene bir zat bir zat 777 vardı, bir zat 77 mi? Men bilen gepleşen olup siz arkayn olun o arkaňyzda biz var o diýen ol. Gülşat diye Gülşat. O bıraktılar Allah cana şükür o vatandaşlar emmemiz bırakıldık. Bir yerimiz galdy olam yetiştirdik. Eska bir mut ýa eska diýdi şo motorlaryň birini gördüm soň üýşüp geldiler. Şoň al gawat gelseňiz prosto suratyny alyp paýlaşyň eska oglanlar bilen ýeter şol. Motorlaryň nomerynyň suratyny alyň bolsa ýüzüniň suratyny alyp eska oglanlar bilen paýlaşyň olsaň elinden gelse asman çeksinler. Haytin gawat gelseň şolar ýalyk çortlary üýşüp gelen wagty üýşüp duran wagty. Yo onu ara goýmaly. Ýa o maksat näme faýşyň familiýasy? Maksat Eşekov. Eşekov bolmaly etken familiýasy özüm bilen şoňa etken hereketleri. Arda bilen bilelikde şulam gitmeli vatandaşlar. Ödem şuraysa minmeller şu. Şuraysa minmeller. Şol elek sadıkda mindirmeler biz vatandaşlar. Şolary arda. Frado polise näme almalymaly. Näme diýilýär şoňa awkatlar bilýär.
yurt dışı yasağını koymalı. Biraz Olar iş açıldığı zaman sırası avtomatik yurttaş yasağı geliyor olar yurt dışı emmesine. yasağını getirtmeli var ha şu aeroporttan Ha. çıkma diye gitmeli sırada. Biz arazi kazıyor zat diye yazotlar. Olar näme diye Nura şu Sadık diyen var ya men emmesinden tanıyan o içindeki oğlanların yöne özüne sattıracağız emmesinden. Özü satacak yandaki oğlanlara. Şu Sadık var ya. Arkadaşlar ya bugün işte şey oldu bilmeyenler Türkçe olarak anlatalım biraz. Ayın birinde bir basın açıklaması yapılacaktı. Bizim konsolosluk bazı vatandaşlarımızı bu Cemal Kaşıkçı olayı gibi içeri alıyorlar ve eşek dövene kadar dövüyorlar. Yani hatta kaburgasını kırıyorlar. Ve bu şekilde kendilerini de şimdi aklamaya çalışıyorlar. Ve bunlara destek veren de bizim kendi vatandaşlarımızın içinde ruhunu satmış köpeklerimiz de var maalesef. Türkmenlerin yüz karası para için namusunu, şerefini, her şeyini satan insanlarımız var. Ve bunlar şu an yurt dışında içeride değiller. Şu an dışarıdalar. Ve elini kolunu sallayarak geziyorlar. Bunların da adalete teslim edilmesi lazım. Siz de biraz özellikle tanınmış arkadaşlar kendilerinize biraz dikkat edin. Bunlarla daha bizim işimiz var. Daha bunlar bazı olaylar yaşatabilirler. Buradan eğer Türk polisi dinliyorsa uyarıyorum. Bunlar çok tehlikeli ve tehdit yaratan insanlar, kişilikler. Kişilikleri bozuk insanlar. O yüzden bunların bir an önce yakalanıp içeri tıkılması lazım. Bir an önce. Bir an önce. Olay ortada. Şahitler ortada. Kaburga kırılmış. Kavga edilmiş. Bıçaklı saldırı olmuş. İnşallah yarından tez hemen bunların hakkında suç duyurusu bulunup bunlar içeri tıkılacak. İnşallah maksat gibi bu burada Türkiye diye, Türkmenistan diye yazın. Sen o ismi yazma. Sen o isme layık bile değilsin. Türkmenistan deyip yazan haramzade maksat sakkalın vursun, cücüye alak olup var ya sen bir kısımlık canın var oluyorsun sana prosto biz adam deyip seyrettik de biz parahat tüycülüklü yol alıp baranımız için biz bu yolu başvuramıyoruz da hiç yaşan. Görüşünüz yani bizim vatandaşlarımız birini yaralamandır. Bizim alıp baran yolumuz mirni yol, adaletli yol, asuda yol, urşsuz kalmagalsız yol. Yani bu yolu siz sayladınız. Men hiç kime şular yadat etmeyi, häzir minno verem o kanun öňünde, adalet öňünde jogap bersinler. 3 ýyl my, 5 ýyl my, 10 ýyl my, 20 ýyl my otursun, çeksin cezasyny. Çeksin, 4 duwaryň arasynda bir galyp bir pikirlensin, bir uzak wagtlap. Belki kellesi işler. Şo wagt hany görölen, şoň arkasynda durýanlar şoňa ýeçik ýamka. Şo wagt görer ony. Netip bolsa. Ýöne bu konsullugyň iş ýerlerinde de merdan ne diýene diýdi haramzadalaryň bary Türkmenistan'da eğer kasaba suç cevapkarşılığına çekilmeseler şularına miyim devam edecek. Şularına miyim devam. Biz canımızı ortaya koyup girdik şu yolu. Kim bolýany da halka beýdip halkın karşısına bıçak bilen, pistolet bilen urun olup yeniden olup Türkiýeň hökümeti we Türkiýeň polisiýasy we iň bolmanda siz jogap berersiniz. Bunyň içinde de gynansagan bar ruhuny käwir nemelere kireyne berenler. Yani olaram adalatyň öňüne çykar netip bolsa. Olaram çykar. İçeri işler ministrligi eger diýen bolsa netip bolsa olardan hem gowy jogap garaşýar. Siz beýdip halky bir-birini urşturjak bolýan urşmaz biz. Kanun bilen adalet bilen ýeňer netip bolsa. Urşanlar hem özünden görsün. Korkusuz Kellesi diye işlemeyen bu dalide edipdir rolikler Türkiýe'ne diye. Netip bolsa hasap berersiniz. Takılman. Murat Razak gel sene malayın dostum. Hava Murat Razak bilen hem gürleşeli. Sağ adam. Salam aleyküm. Boğumyadılar omatmay. Как брат? Boğumcan salık. Bir çek oňarypsyň videolara. Malatsy. Alma yegen video çotki çıkan toka. En sonunda halka kalandı çöpü. Daha tutuldu mu diye netip bolsa vatandaşlar etirem şoň arşy kaýaty dowam edýär. Ol aýyň 8-nem 9-na reis var. İnşallah şondan öň oňa daşary ýurt çykyş ýasagy goýular. Aty familiýasy belli oň. Yani polis soňunda o taýko peçä durdurmana barýar. O taýda alyp galalar ne. Bilemok ýöne konsulluk jügüne tıkyp alyp geçikse, jügünden geçikse. Yani nire giden Ne maksadı mı? Adalet var. Pastanın talep eder.
eger bäher etmese, yetişmesek. Böyle Ova olan indi elimizde bular. Indi bizim elimizde nesip bolsa bular indi bak, maymun tansını oynadars. İçişleri Bakan Süleyman Soylu ile nämeler gepleşdiň bir gurrun ber aýda birazcık. O Ayşe näme birinci gün telefon edende İçişler Bakanı birinci gün telefon edende salamlaştık. Zat etdik şu Adamşelik Adalet Bakanına çıkıp sonra onun üstü bilen sen ettiler gürleştik. Sonra ben aytdım men sebebi 2017-nji ýylda bärde 17'de 16'da näme bolandy prezident saýlawy bolan wagty İstiniýa gelipdi bärik İstanbul'a. Şonda gelende men ýanynda çykyp 5 minut gurrun edipdim mikrofonda Süleyman Soýluň ýanynda. Soň tanışdyrdım özümi. So çıkan oğlan men diýdim. Dik dur egilme Türkmenler seninle deyip mikrofonda gıygırıp çıkış edipdim. Soň şol oğlan men diýdim. Şu adam diýdim şeýle ýagdaý boldy diýdim. Ikinji gaşykçyň diýdim ýagdaý boldy diýdim. Şunu ýal diýdim, 10 oglanam içeride otur diýdim. Indi bularam deport edýärler diýdim. Saýyn bakan diýdim, deport etseler bizde diktator rejim bar diýdim. Bu diktator rejimimiziň eline düşen soňam bularyň öljegi diýri galjagy belli däl diýdim. Soň aýtdy, bulara diýdi çıkar emmesem diýdi. 2-3 günüň içinde çıkar sen arkaýyn bol diýdi. Şo aýdylan samalyoda men şularyň özüni mindirjek diýdi. Men bakan diýdi, meniň sözüm sözdür diýdi. Şo samalyoda özüni mindirjek diýdi. Gaşykçy diýdi, ölüpdi diýdi. Biz kämbir näme dip bilmedik diýdi. Ýöne sen şansyňa diýdi, diýri galypsyň diýdi. Indi bundan soň şeýle bir zat etjek diýdi. Türkiýanyň içindäki Liboy konsulus diýdi, gaýdyp şu raýaty baran wagty işini seredip bilmez ýaly bir zat etjek men bulara diýdik. Hemme konsuluslara sapak bolar ýaly zat etjek diýdi. Yetmeli. Nasip Gatty olsun. dogry aýdýar. Amin Bana dedi, diýdi, bu- netler o bular bärde bar. Bular diýdi gaty gowy boldy diýdi. Şu sapar diýdi, sen arkaýyn bol diýdi, Salam sen öz goraňy sakla diýdi. Sen hem diýdi şul işler çözülen soň diýdi. Döwlet hastanesinde ýatyryp diýdi. Şu Türkmenistan döwletiniň konsulsyň hasabyna ýatyryp şu hemme urlanlar diýdi, liçeniýasyny özüm aldyrjak. Men durýan diýdi. Bugün hem ýene jaň etdi. Şu öňümüzdäki hepden 1-nji ýa 2-nji gün Istanbul'a saparym bar diýdi. Eger gelsem diýdi, hökmany suratda görjek diýdi. Men hem soň Recep Tayyip Erdoğan'ın Twitter'ına video uradypdym da sizin bilen görüşjek diýip Tayyip Erdoğan'a. Soň ona mı aýtdym Süleyman Soýla, bolýa diýdi, bulaýa söz bermäli diýdi, ýöne öňümüzdäki diýdi, hökman diýdi. Men seni Recep Tayyip Erdoğan bilen görüşdürjek diýdi. Men Tayyip Erdoğan aýtdym da siz Turan birligini gurjak bolýaňyz diýdim. Ýöne biziň şerefsiz diktaturumuz bar zaman diýdim. Turan birligini hem ata watan Türkmenistan bolup duran zaman diýdim. Nädip bu Turan birligi öňe ýöreýär diýdim. Şu işi ayırmak için dedim biz sizin yanınızda Türkmen yaşlar dedim. Indi dedim şu işi çözüp vermeniz için siz bilen dedim 1 minutluk olsa da görüşme dedim. Haýyş edel dedim videom okaptır Tayyip Erdoğan sağ olsun. Indi görüşmemizden bar öňümüzdäki aýda nesip bolsa prezident bilen hem görüşýäs. Nesip bolsa görüşeliň derdimi geçmeliň watandaşlar ene ýa-da ýadylar näme iş başardyňyz, näme iş etdiňiz, ene ýuwaş görüşüp etmeli watandaşlar, ýuwaş görüşüp etmeli şu zady. Agdy birlik bilen ýöne olur kanundan çyksa da biz çykmalylar watandaşlar, biz çykmalylar. Hiç kime Samy glavny. bir kanun ýola çykmagy maksat beremok. Biz kanun ýoly ýöretek, biz köplük ahyryn, biz näme edip bilerler diýen. Birimizi kim bilerler Allah jana şükür, Allah gorapdyr. Şular ýalyk birek goran watandaşlar, birek ýanyna durun. Iňe esasat şol. Bularyň soňu gelýär, nitip bolsa gaçan worlar nemeden worlar, gorkudan worlar, eýden worlar, beýden worlar. Goýunam diýen soň öljek bolan aýagyny kakýar, şonu ýaly bolar aýagyny kakýarlardan. Depen bolýarlar da soň. Yani bar Näme şol hiç kelläň ýerinde bolsa konsullugyň içine salyp bir adam burordyň o. Bir haýyr ýaşap ýördiň o sen. bular indi ölümüne el buladylar indi bular ölümüne el buladylar. Konsul Muradaň öýden gümün çek gitmeli şu taýdan. Konsul öýden gerek ýa şu Muradaň gerek ýa Merdanam gerek ýa hiçse. Yok, nämen diýeni var, ministrin diýen sözü var. Sözüňizi börsem, ministrin aýdan sözü var. Şu gapyda duran garawulundan diýdi, başlygynaça hemmesini diýdi, şu konsulsyň işgärini komple diýdi, biz diýdi siýasy adam bolan üçin bärde tutsa berip bilemiz ok diýdi, ýöne deport edip uğratýas hemmesini diýdi. Deport edip uğradylandan soňam Türkmenistana barışyna sut bolup olar basylýar. Eger basylmasa Türkmenistanyň prezidenti sanksiýa düşýär. Sanksiýa düşdümi prezidentiň öz sut bolýar. Prezident hem özünü goramak üçin bulary priyama basýar. Muň ýaly 10 san 12 san adamy prezidentde köpäýär, muň ýaly tentek. Farhadım bir baştan edip bersen kanda giriş badyň ama urup başladylar ya da pros edip ondan soň urup başladylarmy? Yo men girdim eke, giren wagtym meni şo näme Sadyk Kargonynkiler, Dalbaýoklar bilen aly girdiler.
Girenden sonra mineserlerin bunt götürecek adamını tapıp geldik. Alınlar sizlerinki dedi de şimdi edip. Köylünün içinde hem 4'te 5'te ucu pasoystuğun diplomatları karaşıp duran bana. Ucu bular önünden oylanışıp edilişen son. Yankı ben girdim içeri alıp girdiler. Girminkeye ucu kapının önünde duran vakti şu Dövran Eke'ye telefon edip yetiştim. Dövran Eke ben pasoystuğa dedim. Şimdi ayttım o. Telefon elimden çekip aldılar. İçeri aldılar. İçeri alandan sonra kameraları öçürün de çıkırdı biri. Kameraları öçürdüler. Güpürdedip başladılar böyle. Dinlemediler hem seni hiç gili. Son benim TikTok'ta koyan videolarım var. 15-16'da da video koyandım. Dine prezidente karşı, ekonomik sisteme karşı. Sonra köprağa neme bile Nurağa maksada karşı gidiyordum çıkışlarına. Dine çıkış koyadım. Son yankı urup başladılar. Normal urdular opşim. Turulmesteki ağdaya geldim. Toka yüzüne urman dedi özleri. Yüzüne urman dedi. Yüzüne sinek düşmesin dedi. Haramzadalar. Son urup başladılar. Son telefon geldim özleri. Can ettim. Aşkavat'tan telefon ettirdiler. Aşkavat'tan görüntülü özye. Aşkavat'tan telefon eden basam Cengiz Sikey'in arkadağımızdan ötünç sonra ditler şimdi Türkmençeler. Ben hem son özünün aydıştaydı ayttım. Ceng amını ipsin öldürsen hem soracak dedim şimdi. Son yine dep gittiler ben telefonu açırıp koyup. Son şu arada ucu yine vurdular. Ucu elimi şimdi koydum. Elimi tutup duruplar turmaya yağdayım yok. Maksat huy pilot geldi de çıkaran videoların içine Cengiz Sikey'e sen aytmadın mı bugün elime düşersin dep en ağır ağzıma depti depen vakit diş gitti aşağıdaki. Bak. Son ben şu andayım kıçkırdım. Maksat dedim erkek mi sen dedim. O yanımdayım 6-7 adam duran. Erkek misiller dedim. Koy varınlar ben şu yağdayım dedim. Şu ulan adim madin gidişemem dedim. Şu yağdayım dedim şundan tayak yemem ben dedim. Şu urlan yağdayım dedim. Koy varmadılar son. Şu tayda bak. Maksat yitirim bu oldu. Maksat yitirim bu oldu. Son beni içeri alıp girdiler. Şu içeri alıp girip bu pasoystuğun girişinde müşterileri kabul eten yeri var Akoşka'da. Şu Akoşka'da kabul edilen yerinde 3 tane köyten dağlı olan biri 22 yaş, biri 26, biri 27 yaş. Oğlanlar üçüsü hem çopan orta mektep okutan hiçbir şeyden kelle çıkmadı. Günlük 150 TL'den alıp gelip günlük 150 TL'den halkın 750 ta uzaltmaya veren pasportun dokumentini şolara artırı tuttular. Ularım kellesine gelen tek edip yere gilemem yazıptılar. Sanki Türkmenistan'da tapçanın üstünde oturttular. Ay bağdaş kuruyup kellesine geleni semçika çakıyı onlar oturttular. Menem onların yanına koydum. Ben ayttım içerideki ayttım yankı orun basarına şu Murat Sehet durdu. Iftimdi şuna. Ben ettim buların dedim abrazavanyası yok dedim. Bu iş etmek için hiç olmasa dokumentasiya ya yuridik dokumentasiya ya diplomatikanı da vış abrazavanya bolmadan böyle gelmeye hakkı yok dedim. Men mirava ekonomikanı kutarsam benim hem hakkım yok bu işi etmeye dedim. Men dedim sizler nimşi tutupsular dedim. Aznaç Türkmenlerin pasportları red geledi uzaltmaya dedim. Den yarısı dedim. Aznaç bunda hakkına tutma 3'te çopanı getirip 150 TL'den günlük. Sizler her saparam gelesiler mi desem her pazar günü bize alıp geledilerden dedi. Onların hem havarı yok benim urulup gelenini. Onlara markayını sattılar bana polnu. 150 TL'den berediler abiyedimizi berediler dedi. Bizler şundaki suratını, elmimiz adını yazamız dedi. O bu. Şu bir harfi yanlış gitsem son pasportu yanlış geledi de. Onlar öz adını yazanda bir harfini koyup gidiyor oturan. Yani yine pasoystuğun devlet edarasının konsolosluğun içinde edili oturan dokumentasiya işe seredindi. Ben ayttım senler mal mı tupoy mu dedim şul adamları getirip dokument onardılar desem seni Cengiz Sikey'in bizim işimize karşı ayal kim boldun de yine geldiler yine güpürde vurup gittiler. Şayanda hoca 5 sazda ne olupman da 3 minut anımdan gidip ben şayanda. Son korkuttular bu öldüğünde de ötürüp bir kaptalda kansanerli kabinette Krislo'nun üstüne yatırıp koyuptular. Bir gözümü açtım. Özüme geldim şuna bir subsep oturan. Şş edip subsep oturan ölmesin yine de. Tov ettim. Son turdum gözümü açıp tursam yankı bir milise geldi. Vayenli formada geldi. Nitral polis. Ova son yankı ucu sağdan altı olotan yankın önüne yürüp çıktılar. Bizi hakaret ediyor. Bizi dövmeye kalktı. Vatan düşmanı, vatan haindik de 6-7 kişi uyalmastan. Menem şunda kaptal yatıpma yerimden turulem yok. Ağırıktan. Ucu kapırgalar pizdes oldu. İçim ezildi poluna. Son geldi dana tamam sakin olun bir dakika dedi geldi dana. Gel bakayım dedi. Sen mi bunları tehdit eden dedi. Ya polis bey dedim. Bak dedim. Benim halimi görüyorsun dedim. Kim dayak yemiş dedim. Ben şimdi yerimden kalkamıyorum dedim. Bir de bayılmışım dedim. Buraya getirmişler. Beni dövdük de bu odada dövmüştüler dedim. Sen niye geldin buraya dedi. Sen teröristmişsin falan dedi. Ben dedim terörist değilim dedim.
Ben buraya dedim pasaportların uzaltması için dedim. Bir de eski pasaportları vatandaşlara dedim yeni pasaport verilmesi için dedim. Yurt dışı Yolların pasaportlarının açılması. kaybedilmesi için, yolları açılması için, şu şeyleri, hak hukuklarımı savunmak için, bir de elimizde izin kağıdımız olduğu için gelmiştim buraya dedim. Ama bunlar beni dinlemediler dedim. Hiç dinlemediler. Yolda Hatta yakalayıp 12 içeri getirip dövdüler deseydin. Yolda yakaladılar dedim. Yakaladığı adamlara da dedim o pasoystuanın aynaları hem kapıları hem cam taşındak. Beni içeride urup koydular. Bu görmedi de fikir etti. O Sadık Kargo'nun huy pilotu var yankı. O gelip 12.000 TL sana alıp gitti pasoystuan orun basarını. Gözümün önünde. 12.000 TL pul. Ya. Ettim para üzerine beni yakaladık dedim. Böyle yaptılar dedim. Son yankı yüzüme kararıp durdan yapma ya dedi. Evet dedim. Yani niye dedim bu şeyleri ben sormayayım dedim. Sen polissin dedim. Yolda tuttuğunda her Türkmenden oturma izni istiyorsun dedim. Adamın da yurt dışı pasaportu yok. Nereden alacak oturma izni dedi. Ben haklı mıyım dedim. Evet dedi. Ben Türkmenistan vatandaşı olup dedim Özbekistan konsolosluğuna gelseydim dedim terör olurdum dedim. Ya da dedim Afganistan konsolosluğuna gelseydim terör olurdum dedim. Her memleketin dedim konsolosu o memleketin cumhuriyeti hesaplanıyor dedim. Sokakta beni biri dövse bunlar arkamda durman yerine bunlar içeri salıp dedim kameraları kapatıp beni dövüyorlar dedim. Şimdi haksız mıyım dedim. Haklısın kardeşim dedi, çağırdı bunları, dedi ki çocuğu havaya çıkarın dedi. Çünkü demim yetmiyor oturan, içim ağrıdı. Havaya tane demim kısıp başladı. 3 kişi koltuğumdan girip bahçeye çıkardılar. Stolta oturuzdular. Son çilim verdiler bana. Yankı milse çilim verdim, ettim bir tane sigara ver abi dedim. Ölüyorum şu an dedim. Son ağrı açı devam yok da. Son dışa çıkan son biraz hava geldi, çilim verdi. Son pasoystuan işgerlerine bağırdı. Su getirin çocuk ölüyor şimdi de. Son ettim onların elinden su içmeyeceğim ben dedim. Niye dedi. Bu kadar döven insan dedim. Şimdi suyun içine bir zehir mehir atır getirir ölürüm burada dedim. Varsa sen ver su bana dedim. Son dışarıda otobüste polisler duran da. Onlardan gidip bakloşkada açılmadık su getirip verdi. Onu içtim. Biraz kendine geldin mi dedi. Evet dedim. Çıkardı dışarıya, dedi ki bu çocuk dışarıya çıkıp şikayet ederse dedi hepinizin amınıza koyacaklar direkt dedi. Söyleyin bunu size dedi. Salak mısınız dedi, buraya konsolosun içine giritip dedi bir de siz dedi çalışansınız burada salaklar dedi. Bir de kendi memleketinizin adamını böyle köpek gibi dövmek mi olur çocuğu dedi. Ölse ne olurdu şimdi dedi. Ölse dedi biterdiniz hepiniz dedi. İşte çıkarttılar dışarıya, çıkan son yankı bu orun basar ölen basıyor bir yalvara da ben kapıdan çıkıp video tutma. Cigimcan erkeklik kovuza attır. Mert olgun Cigimcan. Sataymağın hiç kime hiç sat değil mi? Biz sen arkanda cigim. Arkayın ol. Ova çıkanından sonra nerede opozisyoner aktivist varsa iyiciniz kendi deyip sevişolara. Bolya mı cigim? Bolya mı deyip yankılar taşakçılık edip başlattı. İçeride ura oturandayım. Ova içeride uran valtıyamaydadı. Bazar günü senin pasoystoda ne mi işin var pasoystoda işlemit de demet. Senin ne mi işin var bazar günü dedim. Sen ne mi şey yapıyorsun pasoystoda dedim. Munça ekibin bilen, munça polis bilen dedim sen aslında pasoystoda bolmalamaz dedim. Kanun Türk boyunca Beylik dedim. Oto ya Türk Beylik Otokola Premium zadın içinde. İşte. Vaskırseni gün. Vaskırseni günü bu kargonun adamları bu senin elindeki itlerin ne edip duruyor bazar günü dedim. Munça adam dedim. Bu 3 tane dedim hakkına tutma. Gulun ne böyle dakmayın onlara oturan dedim. Sen de oturan işin naruşeniyalığından havarın var mı dedim. Normal devlet idarasında dedim elinde diplom olmadık adam dedim, abrazavanyası olmadık adam dakmayın da elin urmagayım hakkı yok dedim. Sen getirip konsulusun dedim, onda da adamın pasportu bilen şahsi elindeki dakmayın bilen oynaştır otup sen böyle dedim. Sen berde eden cezaların ketteliğini bilirsin. O şimdi kıçkırışı gittik. O şota yakıya oturan vaktim. Şonda da o şimdi çıktım. Zar zor çıkandan sonra ne maşin verdiler ne yürümeye. Zordan geldim. Halayam kellemde pamitimde şunun nomeri kalan. Gerçekten de şunun nomeri kalan. Geldim. Bakırköy'e tramvayda geldim. Polislere tramvaya binecek vaktim ağzıma neme üflede tuttular. Sen İçmişsin, alkol içmişsin, kafan durmuyor. Ya abi dedim konsolosta dövdüler. Ne içkisi dedim. Sen serhoşsun dediler. Çünkü düzgün yürüp bilimine tutmam piyantek. Yolda ya maşinlar bim bam bir yandan bir yana geldim. Mindim son Bakırköy'e geldim. Bakırköy'e gelen son alayan bir Mekke satada ona olan var eken. Türkmen eken. Ağam ne oldu dedim. Ettim pizdez urdular men dedim. Telefonun var mı üstünde dedim. Ben telefonumu alıp kaldılar. O yan bir korktu başta. Sıçtı. Protesta çıktık desem. Mehmet'im korkma dedim, senin adın familyan isladın çıkmadı lütfen dedim, bana telefonunu ver dedim. Bunun numarına can ettim, aldı. Mehmet'im eke dedim, ben şunu tek Bakırköy'de dedim. Kemini bu seminden gel dedi, geldim. En aşağıda dedim az adresi böyle ayda oturmayın çünkü az akşam eşittik bugün hem eşittik $100.000 per ilade ettiler men tap veren adama.
$100.000 pul pırlad etdiler. Sebäbi men tapyp alsalar iş kapanatdy. Deme Yeşilköy'ün polislerine dün pırlad edipdiler. Olaram adam çelik arapdylar. Yeşilköy'ün polislerine aydypdylar, ağzına sıgan pulu sorasın şo çocuğa aydın işi kapadaldı. Men etdim, olar sorasın menden ağzına sıganını, men ama işi kapatmam. Bu iş artık sonuna kadar gidedi. Ölene kadar gidedi bu iş. Seredin şutayda vatandaşlar. Dünya maskara boldunuz. Dünya. Yo, Türkmenistan hükümeti ceza vermeseler, ne tip olsa size ceza vermesinler. Siz ne tip olsa Türkmenistan hükümetine maskara dersiniz baranızda. Men anan ya Türkmenistan'ın prezidenti, Daşary İşler Ministri Barıncı bilen size cezanız verirler. Ödem şu odan nefeden çıkmasanız, siz televizyonda görkezmeseler, ne tip olsa siz iyidinizden gamçılabam yetmez. Koolap koymayas biz sizin iyidinizden. Yo, bular odan defeden çıkacak anık. Sebä prezident götünü kurtarmalı. Bu Birleşen Milletler'e arada can ettim ben 2 gün bundan öň. Şu kursdaşym bari işläp berdip size aýtýardym an ura. Toçny şo bolup çıktı Birleşen Milletler Hak Hukuky goraýan edaran başlygy Oğuz Öztürk dip men kursdaşym da Moskwa Gaçlarsyň Üniversitede gutaran. Oňa da habar etdim. Olam Human Watch Russia habar etdi. Ýa-da hemme ýerde reportaj aldylar. Bugün News World'dan aldylar, Amerikanyň kanalyndan. Uje hemme ýere Türkiýeňem uje 4 kanal aldy. Häzirem ýene 4 kanaly bugün ýene maňa mesaj atdy, ýene Döwranaga gördi reportaj üçin. Hemme ýerde çıkacak. Sen ikinci Kaşykçyň olayı bu. Buları men sonuna kadar bitireceğim artık. Sonuna kadar. Aferin. Bir zat çek da şutaydan vatandaşlara. Ede seredin görün. $100.000 özünün götünü yapmak için verecekler. Yönü özünün halkına какой-то $500 kömek ya da ene şu pandemi ýagdaýynda alacak gurun nestene $50 bankından alacaksın gurun nestene. Ya da şu $50 beren oklar. Düşününler. Bir adam yok etmek için $100 vermeye ular tayar da hem işe. Şunu azatlar için pul vermeye bular hiç zat gören ok. Yönüne özünün vatandaşına kömek bilen wagtynda hiç zat beren oklar ve berjeğim bolany. Şoň üçin dymmal däl indi bundan sonra. Dymmak bolan o indi. Indi bundan sonra hiç. Yok. Tagam burada en glavnysi men jüwimdäki zatlar çıkarttılar pasolstwada. $300 pulam bara jüwimde. Menem şo urlan wagty kelle dumdum. Çıkyp gaýtdym şo 5 zazdanya olanda bile $300 am alypdyrlar da. Şona mı alypdyrlar da peýda bilip. Menem onu bilet ministre aýtdym Süleyman Soýla. Şeýle dedim paramam çaldılar dedim. Hatta dedim goýam güldü wara gerçekten güldü. Dedi ki kardeşim dedi rahat ol dedi o $300'ın dedi 250 katını senin eline saydırırım. Maskara bile. 250 katını saydırırım dedi senin eline. Rahat ol dedi. Ya bunlar dedi ne manyak mı deli mi dedi. Gepleşe goýan YouTube'a ne tipo Türkmenistan'ı Amerika, Rusya, Ukraina bar görsün Allah'a. Görsünler. Yok telefonlarımı izin almadım. Sonra ver atıyorlar. Eğer sizin adaletiniz şu olsa goy değil mi görsün halk. Goy görsün. Yo birem Nura vatandaşlar şular zalim, şular terörist grupdan tapadı yok. Biz para söýüjü adamlar, biz halkın hakkı bilen, hukuku bilen görüşýär. Bular bolun eline nesi urjak, ýenşek. Şol diktaturan nemesini tasdiklajak. Oho sen arkaňda sana kim güç berdi bular ýaly konsoloslugyň içine otalyp urmaga. Näme sen ota ýetjeň mellegi bol. Sen hem ota getiren hökümet ota getiren halkın adyna ne diýäňiz şu zatlary? Nesip bolsa tap bererler adalatyň öňünde. Nesip bolsa. Berden Nuraga şunu da yetirmeliğini isleyen men. Berden şunu amaydık geç. Hani yok. Başka yarancılarım var şutayda. Hani yurdun dışında görüp dururuz. Biz prosto sesimiz çıkaramız yok. Hani firmalar açıp yine nämeler açıp yine konsolosluğuna reklam edenler var da yine pasport beriye yine näme diye video paylaşıp sizlerim şutaydan bir goýjatynda şonu alıp bize karşı gitseniz siz halkın düşmanı siz bolarsyňyz. Näle siz nomerini zaten